Adamogly, bu dünýäge goýmaz, seni alajakdyr. Halal haram ýygan malyň soňra senden galajakdyr. Herçent ki ýaşasaň özüň, ýagşy ýaman galar sözüň. Humar gözüň, güldek ýüzüň, hadan urup solajakdyr. Tenden jyda olar ganyň, bekar galar ystihanyň. Şonça ýylky duran janyň, aýry başga bolajakdyr. Ötdi ýadyň, geldi gyşyň, namaz, roza bolsun işiň. Bu dünýäde sultan başyň ne sewdalar görejakdyr. Bu dünýäge gelen janlar, biri-birine mihmanlar. Hoca Seyit Begu hanlar, ahir soňy ölejakdyr. Hyzmat kıl Kadir Hudaýa, ömrüňi ötürme zaýa. İşiksiz, tüýnüksiz jaýa bir gün eltip salajakdyr. Berhem bolar galar jaýyň, bodular köşkü saraýyň. Yaradan Kadir Hudaýyň tenha özü galajakdyr. Magtymguly asy guluň, küfür sözden sakla tilim. Kıyamatda dogry ýoluň sırat köprü bolajakdyr.